Oğlanlar ve kızlar bugün bizde abzorda Nothing Phone 3A. Gelin bu gowjalarda yakından seyredelim. Näme diýäňiz? Sagadamy nirden alym diýip soraýaňyzmy? Hawa hakykatdan hem diýsen ütköşecek sagat. Bular ýalyk sagatlar we başga da isteseňiz ina şular ýaljak model sagatlary top sagat magazinden tapyp bilersiňiz. Ina aşagda olan Instagram'yny we TikTok sahypasyny goýýan arkaýyn geçip görüň. Biz bolsa Nothing Phone 3A bilen dowam etýäs. Oğlanlar kızlar baryňyz bilýäňiz men Nothing brendine ullokan söýgüýüm badyr. Şoň üçin bul brending telefonlary men üçin diýsen bir ütköşük bardak ýalyk bolup görünýär. Men özümde Nothing brendiniň iň birinji telefon bolan Nothing Phone 1 bady şonu epet swat ulannym we inanaýyn men bir elimden ençeme telefon geçdi. Ýöne edil şo telefon ýalyk içinde bir ütköşüjek duýgulary döretýän telefon ýokdy dogry aýtsam. 3A da edil Nothing Phone 1 ýalyk premium segmentdaky telefon däl, iň gymmaty däl, flagman däl, bul orta segment. Ýöne oňa garamazdan onda da buňa bir öz ütköşejek fişkalar bar. Häzir olar bilen tanışarys. Elbetde hemme zat, hemme fişkalar goni upakowkadan başlaýanlar. Görşüňiz ýalyk ne iPhone, ne Samsung, ne de başga bir Hytaý brendler beýdip öz telefonlaryny upakowka eden oklar. Bular ýalyk ütköşejek upakowka diňe Nothing da badyr. Ina ýüzünde ütköşejek teksturasy, makaropkasynyň açýan boly Nothing'dan size bir Dabro pazalvyt diýen ýalja. Hatamma Nothing'ın bir nemesine goşulanyňyz üçin minnetdarlyk şeklinde diljak adamma çekip telefonuň özüni şeýip çykarar ýalyk. Ýöne karopkaň içinde başga ütköçük zat ýok. Ýöne koýjy Type-C kabel we elbetde özüniň firmanyň stilistikasyna ýerine ýetirilen şular ýaljak ena igolkasy prozrachny stilde bulam ýerine ýetirilendir. Diýsen ütköşejek we öz boluşluja. Bolýa, bu zatdan barsyny gara aýyrýas, sanym telefonumyzyň özüne seretýäs. Iň esasy zat ena şu taýda olanlar we gyzlar. Buny sersaplyk bilen şeýdip çykýar. Açalyň. Kaçtwa diýilýän zat, daşyna upakowka edilen kagazda da bilir ýa-olanlar beýlekirek ýalyk akyp ýatan zat dälenim, gatyja kagazlar. Telefonun dizaynjygyna seredäňde, buň sypatçygyna seredäňde gelin onu ýakalyň we oňa çenni buň daşky keşif bilen tanışalyň. Telefonun kaptal ramkalary dollygyna plastikden ýasalan. Bu alümin däl, ýöne buňa garamazdan ol maty we ak renklen we elinde diýsen gowja duýulýanlar. Telefonun arka tarapy aýna geçen ýylky 2A'dan tapawutlukda, sebäbi geçen ýylky 2A'na plasmasdy we ol elinde bir hijek arzan duýgular döretýärdi. Bu telefon kän bir olar ýalyk arzan görnýär, gaýtam öz bakasyndan gymmadragam görnýär. We elbetde Nothing'ın iň esas aýratynlygy buloň prozrachny arka tarapy görşüňiz ýaljak, durly uzarlar bar arkasynda we men pikirimçe şu dizayn owadan men halayan şular ýalyklady. Ýöne hemme kişi bunu halaman biler. Ýöne nähilek bolsa da Nothing'ın smartfonlary siziň içiňizde belli bir duýgular döretýär. Ena meselem üçin alyas şol men pikselimi seretýän hiç hilek ýagdaýda beýlek telefonlardan ütköşük bir tapawutlaryň okowy pikselleňem öz bir dizayn kody ba ýöne olar ýalyk bir ütköşük däl, ýöne köýde telefonlar ýalyk. Nothing bolsa özüne üns çekip bilýän smartfon. Diýel siziň eliňizde 16 Pro Max bolsyn tapawut ýok. Beýlek eliňizde şu bolsa adamlar şoňa beter üns berer. Sebäpde täze iPhone'lar, täze Samsung'lar, täze Xiaomi, Redmi, Mi hiççisi olar ýalyk adamlaryň ünsüni çekýän zat däller. Nothing bolsa size şol ünsü çekip bilýär. Telefonun kaptal tarapyndan görşüňiz iki tane knopka bar. Ýokarksa power knopka. Knopkalaryň hemmesi metaldan ýasalan, ýene bir bellemer zat gara renkde özlerim. Power knopka bar, oň aşağında da ýürüte Essential Space diýip bir ýürüte funksiýany ýerine ýetirýän bir knopka bar. Oňdan hem soňra häzir tanışar. Telefonun beýlek tarapynda bolsa iki tane ses sazlaýjy knopkalar bar. Aşağında dinamik Type-C port, mikrofon, simulatok. Ýokarsyna da goşmaça mikrofon bar we bolly başga hiç zat ýok. We şu telefonuň dizaynına men iň halanladym, olam tekiz ekran. Hiç hilek ýok, zat ýok, prosta tekiz ekran we bulam telefonu ýamar flagmandan duýgusyny berýär sebäbi ýada salsak soňky iPhone'larym, Samsung'larym hakyky flagmanlar, piksellerim barsy tekiz ekranyna gelýänler. Men pikirimçe bul diýsen gowy. Ina telefonumda açyly, ýani men onu ýa nastroykada etdim. Inni şolong abalochkasy barada üns çekesim gelýän zat bar. Olanlar we gyzlar Nothing OS öz içinde güýçli prosesor bolmazlygyna garamazdan, tiz ýatlaň ýoklugyna garamazdan Nothing OS telefonu diýsem gowy işleýänler we hiç ýerde doňup
bir bağıranı yakayan hareketleri etyen değerler şu telefon. Men size bunu Nothing Phone barın uloncusu hükmünü garanti geçip aydıp bilyenlerin bir yıl ulonum yekece taparam telefonun donup bağıranı yakan yer yok. Hem de diysen çaltı işe. Indi serdin telefonun içinde Snapdragon 7S Gen 3 prosesör oturdulan. On aptalından 8 GB RAM, 128 GB hemişelik yadam badır. Yönü birce bolmayan zadi mesela şu baha segmenttaki Galaxy A56'da yadın standartları diysen çalt, diysen teze standartlar berde olsa köne standarttaki yatlar oturdulan. Inni adamlar şu telefon satın alanından son özünün Instagramlarına, Twitterlarına bir neyileliklerini bildirip başladılar da Carl Pay şu brandin esaslanırcısına yüzlenip neyemçin olur yalak yatlar var deyip ve Carl Pay diysen yöneke cevap verdi. Oğlanlar siz boştanlara seyretmen, telefonu alın ve ulunun şu iyi şeyine baka verin dedi. Bu değilliğine ama bu değilliği Carl Pay şeyle var öz önümünü govni etti ya. İşte teze yatlan bolmazduğunu karamazdan on önümü diysen çaltı işe ve men hakikaten ona koşulyan sebep telefon hakikaten meselesiz iş yaptır hiç ile problemasam yok basyan açılıyor. Senin ödettiğin gün yapılıp dur, kamera açılıp dur, nastroyka hem zat hiç ile problemasız işlep dur, telefon diysen çalasın. Bu zatlara olsa elbette Nothing OS'ın optimizasyası esasında yetilyenler. Nothing ilmida ama öz abaloçkasını beyliklerden xas bir içkin seredip optimizasiya etken branddir. Umuman aydamızda yağdaylar şolar yalak, men size şol Nothing OS bilen tanışmaklığı maslahat beryen sebebi şol operatsion ulgum sizin içinizde ütköçlük duygular dörödüp biler. iPhone'lar, Samsung'lar ya da beyleki Xitay smartphone'lar hiç etem Nothing yalak bir operatsion ulgum tarapdan içinde bir duygular dörödüp bilen ok. Bunu en yakın operatsion ulgum oluna Google Pixel'in içindeki Pixel Experience bulom diysen go çalt işe yönü daha şol Pixel Experience'da da Nothing OS'da kevar fiskacıklar yetenok. Bu telefon bilen birlikte bu Pro modelim görkezli Nothing Phone 3A Pro. Eğer de şu video 10.000 like alsa onu hükman 3A Pro'num getiririz, raspakovka ederiz ve onunla yakından tanışırız. Şunun için like bilen kıskanmayın, dostlarınız bilen paylaşın ve komentarcıkta hükman bir açıklar belirleyip geçin. Bu smartphone'u 6.77 düğümlük 120 Hz'lik AMOLED ekran oturdulanlar ve ekran diysen yağdı ve renkler öğren qoğur közü. Umuman aydamızda Nothing'ın ekranları bilen hiç kaçanım ütköçük bir problemi yoktu. Onlar elmi damada qoğdu ve yine bir esas ütçekesim geliyor. Ekranın kapitalına ramkalar. Hova olar katı ince değil. Teze iPhone'lardaki yalak S25'lerdeki yalak ince değil. Yönü bu telefon olan baha segmentinde de değil. Düşünelim xas arzan olordan ve öz baha segmentinde şular yalcık dört tarafından den ramkalı ekran kudurlap bilen telefonlar diysen az. Bilyen Samsung bazardaki en go ekranları etken kampanya yönü ona aramazdan şu baha segmentinde A56 satılıyor. A56'ın aşağılarına ullukan padbar olduk ve üstesinde de ekranın şıyımı gözüne alıp geliyor. Umuman aydanda bir şıyım derecesini dengeştirsengem Nothing'ın ekranları Samsung'dan xas qoğu bolyanlar. Geçen yılki Nothing Phone 2A'da 2 tane kamera vardı. Bu yılki 3A'da olsa 3 tane kamera var. Ezerden berde esas objektif 50 megapiksellik, 10 aptalından 50 megapiksellik telefoto objektif zoom etme için. Üçüncüsü olsa 8 megapiksellik ultra giyin objektif. Geçen yılkıda 2 tane 50 megapiksellikti esası ve ultra giyin objektifdi. İnni hakikat deyip seyredelim oğlanlar ve kızlar. Nothing'ın hiç bir telefonum surat video düşürme için niyetlenen değerli. Onu ben boynuma alyan ve hakikaten şu telefonun şu baha segmenti satılan telefonun arasında şunun xas qoğu kamera düşüren telefonun sani diysenken. Daja bundan arzan telefonlara bundan qoğuşuata kamera video düşürüp bilye. Onu men boyun alyan. Yönü şu telefonun hiççisi sizin içinizde şular yalak, şu telefonun beriyen duygular yalak, duyguları dörödüp bilmeye. Ona da inanayın. Berde kameraların üçüsem esas kamera yende yağışı ervettel yönü beyleki ikisinden ütköçük bir derek yok. Umuman aydamızda surat ve video için niyetlenen değil bu telefon. Bu telefon düğünden başka zatlar için niyetlenenler. Nothing'ın esası ayrıtınlığı, esas fiskası ise molya olanın şu arkasındaki glifler, olanın yan çıracıklar, bir durlu senaryolara göre ütkap bilya, yanıp bilya, ölçüp bilya. Yönü men bir en esası ulanyan fonksiyonda da Nothing Phone ulanyakan flip to glif
glyph diýilen funksiýa joga bada ýene görkezýän nastroyka ýylýanyz glyph interface we flip to glyph. Şu zada siz ýakýanyz, telefonu bloga salýanyz we ekranyny aşağı goýýanyz bolýan, telefon flip to glyph rejime geçýär. O rejimde telefonun hemme sesler zatlar kesilýär, polny ötýär we uwdumlene gelende ýa-da jangelene diňe şu glyphlam kömegi bilen size habar berilýändir. Bu bolsa siz işläp oturýanňyz, bir direkt zatlara ünsüňizi bölmezlik üçin diýsen gowy reşeňelen biridir. Men şonu ulanýardym we pikselle maňa şol funksiýa diýsen ýetenok. Umuman başga hiç bir telefonda o ýok, sebäp hiç bir telefonda başga glyphlar ýok. Başga da telefonun sesini sazlaňyzda ýene görşüňiz ýaly ol ulanıp bilýär, kiçilip bilýär, taýber goýýaňyzda şu taýlar ýutkap bilýär, jangelende olan glyphlar hemmesi oýnap durýar. Ýani görkezýän ýerýäz we ina her türlü ringtonlar var ve şu ringtonlara göre glyphlar ütkap yanıp durýanlar. Kän bir peýdal zat däl durmuşda dogry maýdaýyn, isleseňiz olar öçürip bilersiňiz köp adam halanogam ýöne şolar ýaljak mümkinçilik bar. Inni ýanky bellek geçen täze knopkamyz. Bu knopka näme etýär? Diýersiz bir ýere girdiňiz we screenshot etjek bolýaňyz, şu knopkany basyp saklap durýan bolyn, screenshot edilýär. Bu knopkan birinci mümkinçiligi prosto screenshot etmek. İkinci, mesela siz bir ýere girdiňiz we screen basyp saklap durýan screenshot etdiňiz, goýberňiz ok bolyn, işte goň diktafon işläp başlaýar we siz şul eden screenshotyňyza ses bilen zametge berip bilýäňiz. Diýel men bir zat gördüm, haradym Instagramda satyn almaly we men diýen aýlygymy alamda men şu zaty satyn almaly. Bolly goýberdiňiz, screenshot ýanky sesiňiz bilen ýatda saklanýarly. Indi o screenshotlar niýede görmeli? Galeriýada olar çykanok. Şu knopka X basaýaňyz bolýan, ýörüýte, täze näme açylýar, bir täze priложение açylýar, space diýip basaýaňyz we şoň üçin ýanky eden screenshotyňyz we öz ýazan sesiňiz. İşte bu diktafon işlep başlayan ve siz şul eden screenshot'unuza siz bilen zametge berip bilýäňiz. Diýer men bir zat gördüm, haradym Instagramda satmaly. Gördüňiz? Bilemek bulan bir durmuşda gerek funksiýamy ýa gerek gel funksiýamy ýöne umuman şolar ýa mümkinçilik bar. Umuman täze knopka goşupdyrlar, etmedik bolsalar bolardy, ýöne edipdirler, bir hilek ýöne etmek üçin edilen zada meňze aslında dogry maýdaýyn, kän bir ulanıljak zada meňzänok, ýöne onu da ba bolany. Nothing Phone 3 aň içinde 5 mAh sagatlyk batareye oturdulan we ol meselesiz bir uň işläp biler, ýöne ondan kän zada garaşmaň, üstesine telefon 50 watt bilen zaryadam alyp bilýänler. Bolly, ina ulanır wagtlar telefona birinji bakyş şular ýalyk. Egerde bu telefon sizi gyzykkandyran bolsa, egerde siz onu halan bolsaňyz, onu arkaň Garant Mobile dukany bilen habarlaşyň. 10.000 like alsa pro modelinem görkezýäs we iň esasy belläsi milýän zat bar. Gözüňiz bilen gördüňiz, men şu telefony özüm korobkadan ýangy açdym. Şoň şanyna şu telefony edil, şu telefony açylany siz öz bahasyndan 500 manat arzan satyn alyp bilersiňiz. Men pikirimçe bol diýsen gowy, zdelka mukadi pikir etken sebäbi telefon hiç ýylap ulanylmadyk, özümjük açdym we şoň şanyna 500 mandan arzan satylýar. Bu video size gyzykly we peýdal bolandyr diýip umid etýän Garant Zakaz accountyna da hökman patpisatsa edin Telegramda innik videolarymyzda görüşýänçägem. Hoş, sag bolun.